Koronavirus global pandemiýasynyň dünýä giňinden ýaýramagy bilen mediada we medeniýetde käbir adalgalar ýygy-ýygydan ulanylyp başlandy. Bu adalgalardan ilkinjilerinden biri sosial aralyk. Bütün dünýä Saglyk Guramasy koronavirus keselinden gorunmak üçin berýän rekomendasiýalaryna adamlaryň arasyna sosial aralygyň saklanmagyny maslahat berýär. Gurama adamlaryň arasyna aradaşlygy adyndan 1 metr diýip kesgitleýär. Üskürünýän ýa-da asgyrynýan adam bilen araňyzda adyndan 1 metr aradaşlygy saklaň diýip bütün dünýä Saglyk Guramasynyň saýtyna aýdylýar. Saglyk Guramasy asgyrynýan ýa-da üskürünýän adam COVID-19 bilen näsaglan bolsa, sosial aralygy saklamak bilen virusyň howadaky damjyjyklar arkaly ýokuşmagynyň öňüni almagy maslahat berýär. Johns Hopkins Lukmançylyk merkeziniň sosial aralyga degişli mysallary: ofisde işlemeň deregine iş öýden etmek, mektepleri ýapyp sapaklaryň online usula geçilmegi, ýakynlaryňyz bilen ýüz-ýüze duşuşmagyň deregine olar bilen elektronik enjamlaryň üstü bilen duşuşmak, maslahatlary we iri duşuşuklary ýatyrmak ýa-da wagtyny ýyda süýşürmek. Birleşen Ştatlaryň keselleri gödäwçilik we öňüni alyş merkezi 2 metr töweregi aradaşlykda sosial aralygy saklamagy, jemgyýetçilik ýerlere barmazlygy maslahat berýär. Ýewropanyň keselleri gödäwçilik we öňüni alyş merkezi sosial aralygy saklamagyň peýdalaryny düşündirýär. Sosial aralygy saklamak virusyň adamdan adama ýokuşmak prosesini kesip biler. Virusyň has giň ýaýramagynyň öňüni alyp biler. Epidemiýanyň intensivligini gowşadyp biler.